Ay, kovma sen ne gel? Mardan. Neresinden? İyin kova adamlar mardan. Sunyan Türk Ay. kolu. İyin bayağı adamlar mardan diye. Yok. Neresinden marayın? Dost. Dost ben mardan. Gel şimdi anekdota başladım o sen. Google'da yok YouTube'da. Bu ne gurgurlat diyorlar ha şeydir. Dost ben mardan. Mardan ingo adamlar mardan ne? İn pullu adamlar marlı. İyin bayağı adamlar mardan. Neresinden marayın? Yok ben mardan. Ben çağırdım. Neresinden çağırdım? Ödünden. Şehirçe. Ha şehirde. Ben çağırdım. 3,5 milyon oğlum. 2 yıl kulluq ettim. 1,5 milyon işledim. Çağırdı değil mi? Awo. Hamarlar katardı. Gelýärler, işleýärler. Zaten gökwalardan düşýän, No. gökwalardan aşağı düşýän, öňde suw tofawra bilýärmi koşmak? No. Ondan aňyr gün düşýän, ama ýene suw tofawra bilýärmi? İnternetin bir okuwa berdi, 3 ýyldan bir zat çep baplarynda. No. Ondan aňyr ýene geçýän, ama çep baplarynda anyňar başa işledim men maşyna zapçysy. 1,5 milyon şotaýda oğlum 2 ýylam. Ýedigen kafeň ýanyna, kafem restoran şotaýda da gulluq etdim. Gagarin köçede gulluq etdim. Marayın içinden ne sorun aşağı. İyin kova adamlar Türkmenistan'dan. Sen özüň nerede işleýän sen bir ýer Türkden sen? Hemen Türk'te. Neresinden? Mercenli wagtyn dik aýtdy. Nerede oturýan özüň? Men Nemet oturýan, Maltepe'de oturýan. Maltepe'de. Hem iş yapýan. Men 15 gün berde, 15 gün aňarda kamersa. Okuýanmy özüň? Yok okama. Hani yüzüň açdy? Biz näme diýer? Vızvızlardan çekdi. Mercen. Ha, vızvızlardan men o vızvızlardan. Kim aýo? Şu adam adamın göwüne degmän hiç satsa da bilen o köp adam. Benim küçük oldursın da ama Bar oturan, gel oturan mı diyorlar mı sen? aşık olmuyor. Yok. Ne diye bar oturan, gel oturan mı diyorlar mı sen? Küçük yalı mı? Küçük yalı nerede? Sen nerede? Türk'te. Men Mehmet zatda Ağat'ım. Murat ben adam. Olma. Hatta şekeri yok. Sen Murat mı? Hazır değil misin? Men uzun çayırda oturýan. Kozer efirine dağlı. Nerede oturuyorsun? Uzun çayır var mı? Karşı. He, karşıda. Uzun çayır ama Ataşehir'de. Ataşehir'de. Mercen, Ceren. Sen adın näme? Men Mercan. Nireliydim, nireli. Nerede oturuyan hiç olmadı da. Ha yüzüň açmadın ne Mercan? Nesiniz yıl? Men mi? 90. Tuğanın sen ömür 5-6 yıl avulana men sen doğru mu? Olan 90 yıl. Men mi? Berde Awo. mi? Yok. Men berde kendi olmadım. Aytjana gelýän gitýän. Yok men opşu diýen. Uy ha sen gatnaýanmy? Gatnaýanmy? Ha. Ýyky gatnaýan sen karoç ha? Awo. Haýtaýra bahçany elin sen şu adamny. Düýün geldim. Düýün elin täze aeroportdan elin ha? Täze aeroportdan geldim. Men kyn geldim dogrusy. Näde kyn men erte gitmenler. Ertegen gitmelimi? Nime? Awtobus var özüň gitýän şotaýy.
Näçeden o? Näde saat, aýdaýyn saat bir 9:40'da mı çykdyk? 9 näçe? 9 dolar. Mendin nemerden? Aşağı düşen aýra awtobuslar var. Olam Yok. awtobuslarym. Yok, men seret Aksaray'da var, men bir sana kurtan daýdalanma bilýän. Ona erti 2'lere şotaydan Aksaray'dan awtobus gaýtjan eken şotay O gün şu taýdan aeroport. awtobus var Aksaray'dan. O taýdana ýakyn ol. Sırada nime direkt şöyle nime diye. Havali O mı? aeroportda bararsan aeroportdan ama alarsan da ýene şol awtobus bilen gelirsin diýdi. Ne o? Näil habar Biraz berýärler. saatlaştırıpdırlar yani. Kıyın değil awtobusu gitdiýän mesela. Niýeten diýsen nime metrodan olsa şu taýda özüň awtobusu var. Yeni Nerede? havali mağazada gitdiýän. Nerede? O gitmeme hiç men ara 1,5 milyona berdi, men gitmem gaýredem mokmen. Näil aeroportun içine milisiýeler da hatta polisler radar berýärmi? Yok hiç saat diýme. Hiç kimin işi yok. Milisiýe zatlar içinde bar yani hiç aeroportun içinde barlamaýarlar. Men sadece rendugum var men bilýärmi? Kimlik yok mende. Sen Evet, şey şimdi- yap. Kalgurlaşırsan. Yok size değil mi? Sen ipek bolýan sen. Menin ertir 2'lere men Aksaray'a varmaly. 2'lere de men ertir 10'lara Aksaray'a warjak, ýerden nomer aljak, bir nomer. Sen Şafta özüňi bilen dotyň däme? Ya men yok öňüt ýanaňdan gelip otdy. Eş öýlen Akşam öyle. Adam Almanya'ya dotyň. Hawa men Öyle adam mi? almany. Hawa. Ertirol Yok aeroportun içinde o ýerde iş saat diýme. Gel. Ýene gidip gelip görnä. ertir öýlen şolo 8:40'da men ýene kenne opşy. Numarımızın yana sen kaydedecek mi? Kozer. Kozer hocam sana kafasına taktı seni.